وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين وهلاكت قاروني وفرعوني وهاماني وتحقيق şolarga Musa gelli deliller bilen we mu'jizeler bilen. Pes şolar yerde tekebburluk etdiler we şolar Hudaýyň emrinden we azabyndan gasyp gutulýan bolmadylar. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Pes şolaryň hemmelerini öz günäleri sebäpli giriftar etdik. Pes şolaryň bäzilerini asmandan daş ýagdyrdyk. Ve bäzisini nihayetde gatysiz helak etdi. Ve bäzilerini yere ýuwdurdyk. Ve bäzilerini derýaga gark etdik. Ve Allah tebarek ve taala şolarga zulmetmedi. Lakin şolar özleri öz aziz canlaryna zulmetdiler. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Hudaýdan gaýry zatlary Hudaý tutunýanlaryň meseli ankebutun meselýandyr. Yani möýüň meselýandyr. Ankebut diýen möý özüne öý tutunýar. O öýleriň nihayetde zaifragy we dawamsyzragy ankebutun öýüdir. Eger şolar bilýän bolsalar. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. Tahqiq Allah tebarek ve taala olar näme zata ibadet etýänlerini bilýändir. Ve Allah tebarek ve taala tamamy işinde galip we hakimdir. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. Ve bu misallarını biz adamlara beýan etýäris. Oňa düşünmezler meger alem adamlar we ilmli adamlar düşünerler. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. Allah tebarek ve taala bu asmanlaryny we ýerini hikmet bilen we hak bilen halk etdi. Tahqiq şu ýer we asmanlaryny yaratmagyna mu'min adamlar üçin alamat we nişanlar bardyr Hudaýy tanymaga. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Ey Muhammed! Sen telavat et özüne vahyedilen zatny Kur'an'dan ve namazyny eda et. Tahqiq namaz fahşa we münker işlerden gaýtarar. Ve Hudaýyň zikri hemme zatdan uludur. Ve Allah tebarek ve taala sizin etýän amallaryňyzy ýaxşy bilýändir.